2021-nji ýylda beýin operasiýasyny geçiren KKL'de Alla Nazarov Türkiýedaky hasahanadan çağırılıp oňa 56 000 lira berigi kesilen. Eger kalan 56 000 lira tölenmedik ýagdaýynda işiniň suwda geçiriljekdigi ikursuz diýilip aýdylan. Eýýam 2,5 ýyldan bäri saglygy sebäpli gazanç etip bilmeýän KKL'niň hasahana bergisi boýnunda galdy. Şonuň üçin ýurdu dolanma mümkinçiligi hem ýok. Başgaça aýdylanda KKL'di bergisini töleýänçe oňa Türkiýany terk etmek gadagan. İşiniň suwda geçmezligi üçin ol ýene bir gezek Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugyna ýetipdi. KKL'niň olardan talaby hasahana tölegini ýurdun içinden bankyň üstü bilen dollar bahasynyň resmi kursunda geçirmekdi. Ýok dedim hele özüm. Ýerde çykyp bilemok ýurtdan. Men näme diýjem bilemok watandaşlar. Ardakylar kamowy berme. Hasap ber men pul geçirsek diýdim. Biz onu edbilen kamowy etdim men konsul. Emma konsullukdan oňa ine şu kagyzy berdiler. Bu kagyzda türkmenleriň türk kökenli milletdigi ýazylýar. Şol sebäpli KKL'de 50 götürüm, ýagny %50 bahany kemeltdiler. KKL'de bu kagyzyň netijesinde 56 000 lira bolan bergisini 27 000 edip tölemeli boldy. Ýöne muňa garamazdan hassa we girdejisi bolmaýan iki çaganyň kakasyna bu mukdary tölemek hakykatdan daşda galýar. KKL'de mundan öň mardaky ýaşap ýören öýüni derman almak üçin nalaç satmaly bolandyklaryny aýtdy. Indi mundan beýlek satara zady galmandygy üçin izgiderli görnüşde konsulluga ýüz tutýar. We ýurdun tebigi baýlyklaryndan peýdalanmak onuň hakydygyny aýdýar. Şol ýurdun baýlyklary halka degişli bolany sebäpli häzirki düşen kynçylykly ýagdaýyndan çykmak üçin şol baýlyklardan hak talap edýär. Biziň hakymyzy diýip ýaşaýarlar. Biziň halkdan alyp, biziň öz ýurdumyzyň öz puly, biziň öz zatymyz bolar. Marda izinde galan ejesiniň hem saglyk ýagdaýy Alla Nazarowlar maşgalasynyň ykdysady ýagdaýyny hasda agyrlaşdyrýar. Ejesiniň izgiderli ulanmaly dermanlaryny alyp bilmeýändigi sebäpli onuň hem ýagdaýy gowdal diýip KKL'de aýdyp geçdi. Adaty ýagdaýda muhtiýada arzan dermanlar bilen hassalary üpçün etmeli dermanhanalar soňky döwürlerde hassalaryň ýüzüne de seretmez bolupdyrlar. Men balnita düýün geçirdik diýip Türkmendan konsula bark aýtdym. Geçirdik beriň ýok diýdiler. Bäram beriň bad etýäni. Hasaplar bilen ýer. Beriň bad ýa Türkmendan konsulan geçirdim diýip arlya. Iki ýanyna gatnawyny ýol kirem almady. Dogry aýtdym. Iki ýanyna ýöne eşekke algatmak. Ýollar näme etjäm bilemem. Ana watandaşlar Türkmendan konsulana İstanbul'da baş konsul diýýär. Biz geçirdik diye. Menem suwda geçirjek diýerler bäri. Bilmesem sereden oklar berin. Meni ýewçek bolýan. Ýewçem bolýar, ýaştam kaýny. Gözüm işden okulum eşden okur haftaly. Näme üçin? Unda mok meni watandaşlar.